Törtlüncü bölek hormatly Molla Abdurrahman ahun Tenglitana tagsirin ayet tawhidni okuyup tawhidga çağırsa Wahhabidir diyen sautisinin jawabiyası. Wahhabiliğin alamatları. Wahhabi bolan adam geplerini tawhid bilen gepler, özüni muvahhid kökeder, halkları tawhidga çağırır. Munun maksadi mugabilini akılları müşrik bilmektir. Tawhidin farzlığında hiçbir musulmanın şeki yoktur. Musulmanların barısı muvahhiddir. Hiçbir musulman müşrik değildir. Müşrikten musulman olmaz, musulmanın müşrik olmaz. Zıttan ile içtimagan. İki ters birimez. Onun için mugabilin akılları müşrik hesap etmesen muvahhid bolun deyip yürmeliler. Ayet tawhidni okuyup da tawhidga çağırsa bilin şol Wahhabidir. Hamidan ve musalliyan. Her bir ayet tawhidni okuyup tawhidga çağırýanga Wahhabi lakap koymak ulaqan iştibah we ýangyşdyr. Nämçiniki Qur'an Azimüşşan tawhidni ders berýär. Hemme peýgamberler Adam aleyhissalamdan tutup ahirin peýgamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gaçanly tawhidga ýekta parastlyga, ýani Hudaý Taalany bir bilmeklige çağıranlar. Tawhidga ýekta parastlyga çağırýanga Wahhabi diýilse, onda peýgamberlerge Wahhabi diýmeli bolar. El-iyadu billah. Peýgamberler geceläp gündizläp ummatyny tawhidga ýekta parastlyga dawat berdiler. Bizleriň peýgamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 13 ýyl merdim Mekkany tawhidga ýekta parastlyga dawat berdiler. Hudawandy Mutaal tawhidga we ýekta parastlyga dawat berýäni Qur'an Azimüşşanda istaýyş etýär. وَمَنْ أَحْسَنُوا قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ Sure-i Hamim Secde 33-nji aýat. Wa kim ýagşyrak suhan ýüzünden ol adamdan ki dawet etdi merdimleri Allah Taalaga tarap we ýagşy amal etdi we aýtdy be tahqiq men musulmanlardan. Qur'an Azimüşşanda 85 ayat bardyr. Mefhumy kelime-i tayyibe bilen birdir. Min jümle Sure-i İhlas, Kul huvallahu ahad. Başga hem Qur'an Azimüşşanda köp ayatlar bardyr. Kelime tayyibe bilen hem magna onda tawhid we ýekta parastlyk beýan bolan. Lihaza tawhidga we ýekta parastlyga dawet bermek peýgamberleriň sünnet we tarykalaryndandyr. Neşi we Wahhabiyet. Çunança Hazrat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merdim Mekkany tawhidga we ýekta parastlyga dawet berdi. Hemçinan Mevlana Muhammed İdris Kandihli rahimahullah Siratul Mustafa'nın 1-nji jildi 179-njy sapgasynda tehrir edipdir. Ya eyyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ey merdimler la ilaha illallah dip aýdyňlar, kamyap bolarsyňyzlar. Görseňiz Hazrat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merdim Mekkany tawhid we ýekta parastlyga dawet berip durlar. Wa sahabe-i kiramlar hem şol mübarek mehnetini ödöşüne alıp dünýäniň günji kynaryna ýaýrap merdimleri tawhid we ýekta parastlyga dawet berip islamyga müşerrep bolan adamga din uredip durlar. Binaan Hudaňyň dinine tarap we musulmançylyga tarap we ýagşy amalga tarap dawet berýän adamny Wahhabi diýip betlemek hamaqatçylykdan başga zat däldir. Böyle akideden el çekmek lazımydyr. Canım mukabilini müşrik hesap etmen hem şirkten saklan we şirkten perhid etdimek gaýsy bir ýaman amal däldir. Hem çunan Hazratul Luqman öz ogluna nasihat etdi. Wa halanki Hazratul Luqmanyň ogly müşrik däldi. Qur'an Azimüşşanda Sure-i Luqmanyň 13-nji ayetinde zikir bolupdyr. Wa iz qala Luqmanu li ibnihi we huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inneş-şirke la zulmun azim. Sure-i Luqman 13-nji ayet. O wagtda aýtdy Luqman öz ogluna zamanyky oňa nasihat etýärdi. Ey oglum, şerik karar berme Allah Taalaga. Yaqinan şerik karar bermek ketde zulümdür. Görseňiz Hazrat Luqman öz ogluna nasihat etdiki, Hudaý Taalaga şerik karar berme diýip. Wa halanki Hazrat Luqmanyň ogly müşrik däldi. Canım mukabil müşrik hesap etmen tawhidga we ýekta parastlyga dawet bermek gaýsy bir mezmum amal däldir. Ahunda adamyň canım mukabilini müşrik hesap etmesen muvahhid bolun diýip ýörmeli däl diýmekligi açyk iştibahdyr. Näçiniki musulmanlara herçend ýaqin kelime-i tawhid ýüreklerinde jabe-ja bolar ýanak esrar-ı tawhid we haqaiq-ı tawhid wazih misallar bilen aýdyp berilse näme kubhlyk bar. Çünki Allah Taala Qur'an Azimüşşanda özüniň ýekka we ýaganalygyna delalet edip duran ibar we emsile köp beýan edipdir. Ayet tawhidni okuyup tawhidga çağırýan Wahhabi ma'rif edilse, näme Qur'an Azimüşşanyň takriban sülse
ayet tawhidden müştemildir. Ol ayetlary ulamalar Wahhabi ma'rifi bolar diýip ol ayetlary okuyman we aýtman ötsenme. Eger Hudaýyna hasta bir alim şöyle hereket etse Wahhabi ma'rifi bolar diýip ayet tawhidden merdimge iblag etmese bilip durup Kur'an azim şanyň hakynda cefa etmek bolar. Lihada merdimleriň zihinlerini büýle puç we bi esas we bi derek we bi delil gepler bilen müşewweş etmek gaty bir insaflykdyr. Käşke ahunda adamyň aýtýan gepi bir mu'tabar fuqaha-y ahnafyň kitaplarynda bar mesaillerden bolsa onda beçeşim. Eger binem kinabina we çahast, eger binem kinabina we çahast, eger khamuş binişinem günahast, eger khamuş binişinem günahast. Kavli Allama Sa'di rahmetullahi aleyh.